Assalamu alaikum vilayeti Cuzcan. Ulusvali Arqın Qariye Dinar. Men adım Sakit Kumandan. Arqın Dinar. Tarihim 2025. Jetem alas ol indi qaydan näçe? Kerim hoca. Indi qaydan soň burasayma näçe? Deluden 35. Deluden 35. Laya şükür mana hamaýagyň bağlarlar geldik şunun ne? Çarşembe mi? Çarşembe. Laya şükür ve gulguldarlyk hamaýagyň bağlarlar mana şöyle gelip çaylap bolup oturup bana bilimde olup otur. Ana yerti kendini çeliye qaram ýagdy. Bereketini lahirem. Huwa nahil boldy, huwa suwuk mamayl. Tappa ne şamal we ana qar ýagyp tu. Dere goýdamy? Goýdary. Dere wa qar goýdy. Hamýagyň madam ana jana çölüklerimizden gadar dutaýa şükür bereketini. Näwde. Ertede mana qarqynyň bagdary dinar bagdarymyz we ketdiken qarqyn bagdaryň adam şoňa demişi ta toppa. Resmi boldy dinar bagdary. Resmi bolup ta toppa çeli erti çaýym şonda bardyk çymelde. Erti şu amadyla galyp soň çaý içip bermelen mi gurular? Dinar bagdarym ta palov, dupiyada, mantu, kebap, balyk. Bir adam telep tapylty ýerde. Böreki. Hawa. Näme diýdin? Wahy bilet var. Toppaçyna döňme qarqyn bagdary gaşy bar bermeli. Uda şükür gorguldarly. Ayo top qarqyn bagdary bana ona bir taý ýok diýdigen bolýarsyň. Ta erti topda barsaň, erti sagat topda barsaň. Hawa. Akşamım ne toppaca çelik ýano. Bagdary. Ne peler bar tuda bar alqaýdy. Bul öňde bolan plakul portugal ýokdy, bul täze çykdymy mana bu datlar? Bulan kilo näçe soň mana elimizde de bar ekene. Bahas näçe gaýra bir tanışdyrym? Lalmal diýerler muňa. Ya portugal diýil ýa midanlarda. O şuňa. Portugal hawa. 1 kilo munyň 95 rupia. Bul ýaman guruldy açamy. Mana pomodor diýsen aýny ale şuňa şuň ortarak diýer bilersiň. 1 kilo 70 rupia. Pomodor gurul kana. Mana mörden niýden gelýärler bardym. Ägey. Mana bular ne keçaly. Bul sir piyadam ýokdy, bul pişarladym köpelişi bilen man. Sir piyadam ýokdy mana. Bulama ýerine galma ben. Mana indi ertaň Bağdar çeliğin açıdan ne kaptırdın? 5 tane kaptırdı. Başka bir kaç tane alamadın. Bana bu sir piyadın kilo ne açı? Sir piyadın ýokdy. Bu sir piyadın 1 kilo 3 rupia. Bir tane ton 5 rupia gelýär. Ana pişarladan köprek, pul köpeli verdi pişarım köpeliýär da. Näme diýdin Kerim? Mana bilen inar. Inar niýden inar? Ýa-ni Kandaharyň öz inarşy. Bu goýtany Kandahary diýär bu. Inar uruk. 1 kilo 90 rupia. Bul arkada müşteriler geldi o geçiler näme? Bular satlykmy ýa? Ýok, bu diýsen öz şokdy näme? Öz technik şo. Mawyna many gapdandy gelmedi. Ana mawyn gelmedi, häýer görün. Ana bulam gitdinde. Aşa. Hey, mana geldi aýlanda düşýär hem gepinde bu. Näçe diýär? Aşa. Ýa nimel bular? Kanun bilýär ýa-ni. Bir ýan kıyman mı ýarna? Aşa. Jarapta. Gurykdy. Divana. Bundan dağlar näme ýokary gitdi, zatlar ummatly ýa-diýerler. Dağlaryň ma gumeşi dağlar gakama dağlaryň musyny şu adam ýok şöyle. Ha. Dağlar gördü intermeni diýär. Ha. Dağlar. Öyle bir yankısı görünüyor da orada. Göz yanıyor öyle. Gelelim. Şöyle oyak gelelim. Yağmurda şurada fikalan koyduk, onu tutup alsak. O budatlarını mana. Ha. Aydı buradan bunlar kınaydı. Mana bul kurt. Wetani. 1 kilo 250 rupia. Ayna arabastan gitmeli bu nemelere var mı da? Hawa. Dayındır yok var naksubent ba. Olur bağda bunu gördün kapleşiyordu. Ha, gördüm ne bunlar. Canlı adam da. Ha. Bulan metke ya. Kiç adam var. Bir şakalı iki dapane mana. Metke yağdayım. Dağlar çömle yoklar. Yumurta ne açı yumurta? Yumurtadan bana hanegi yumurta diyorlar göteniydi ne o hanegi. Hanegi maniydi. Kakasılan yumurta diyorsun ha. Hava. Bana sağadan näçe boldur şöyle? Sağa döre japaklarımı ters tutuyorsun onu büyüle tutmalı. Böyle düşmedi hiç kim ama. Fakat kumandan kalanlar diýär ama. Näçe bolan saat? Fakat onu näçe tutmalı ya? Tekke bak. Näçe tekkede? Tekkede näçe takama. Ana tekkede ne? Ha tekke. Bu bala nämedir? Ha, bu sağdan satlık da saat näçe soň? Saatlar şunu ýanyk durmaly satlyk taty mana sat vermeli. Ananda gelin hem bärde şolay ne baralım. Mana bu bana diwanyň kirler bir zamandan bilen
Bir detilin uramaldan azam. Yuvalan tayretten başda bir alamadan olmadı da Kerim Ağa. Bu jaruplar neçe jarup var ekan anamında? Jaruplar 100 tane geliyor 1000 tane 55 tane geliyor. Mana şu yerde doğru işinden yerden mana suyuptan alıp kayıtmanı malayıp ayağa karşı gidiver. Bu yetnemi mi Yaman? Yumşacık kuru yüpek anada. Soğan tam ana Türk musafirler neydi bu zaman? Kırçan yine geçiyor. Doğru işlemeden ama suyuptan ama 10 metre almalıyız ondan var 40 metre almalıyız. Ya müşteriler edxut bulu iyi vermeli. Ay vermeli onu ben yok iyi vermeli diyorum bari yapıyorum. İyi ne daha Demin değilsin onu. Kırçan patana sevmedi de kuma. Ha geçtiler inç toklayan bolunu mu? Ne çöğe tabii. Sapal. Andı kumandan gel hani daşarlan yağmur tutalım. Bunu tuttun mu? Ha bu tanıştı oturan müşterine kim? Bu Kerim Ağa kumundan Bir salamlaşın. bir canlı adam emmet bulam canlı adam da. Kerim Ağa zaman arabatanım bakkala. Salam aytıyor adam ha. Hem bir yerde musafir bu da Kerim Ağa taraftan salam mı? Salam. Gittin kalmadı o beni. Salam. Hani adam yok mu tokuyor var? Pörtürken hemen salam ayten taraftan. Ha salam Kerim Ağa taraftan. Hayır versin. Bana canım rahatrak olanın yarın aymında oturup böyle kabul ediyor. Bana ilerleyen çok öyle. Ha. Hadi da aylansan kelle aylanmasın yani. Niye oyun duruyor mu ne? Bana bunda var has o tikal var ekan bu ne hemen. Musafirlerime karak koyun. Türkiye'de doğru işlemen geldi ama bana yanlar. Bana petrolüm tapalan yakayır ama askerim tokuldu öyle. Bula eteklerini yirttiler bana. Eteklerim bir tarafta etekler bir. Açan değil de lan. Askerim dan. Kilometre ne etti bu? Ha? Kilometre. Kilometre da ben. Kokoyla balkansın ya tikal mı? Çekeldi mi ne? Oho. Bana. Yağ yiyip vermedin mi bana? Yerine tanıyamadım.